Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Kema yenbagi li celali vecihihi ve azimi sultanih. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh hamden kesîren tayyiben mübâreken fîh. Elhamdülillahi adede halkihi ve rida nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatih. Allahümme salli ve sellim ala abdike ve nurike imamil muttaqin emiril enbiya sultanil evliya senedina şefi'ina mevlana Muhammedin nebiyyil ummiyil emin ve ala alihi ve ashabihi ve ensarihi ve etba'ihi ecmain. La es'elukum aleyhi ecra in ecriye illa ala rabbil alemin. Päk Allah tebaraka we taala hemmäňiziň taat we ibadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, Hudaý üçin oturyşyklaryňyz we mähebbetleňiz we tamam duaýy heýrleňiz Lutf-u keremi bile kabul edip-de, hemmäňize il-gün içeriňiz, dost-ýaryňyz, kowmy-hyşyňyz, ene-ataňyz, ogul-gyzyňyz dünýä we ahyret saadet, gönenmek, ýüzi aklyk bersin inşaallah. Hudaý Taala ýurdumyzy parahat edip, Watanymyz emniýet bolup, Ittihad we agzybirlikden aýyrmasyn inşallah. Hudaý Taala izzetiňizi artdyrsyn. Diniňiz dünýäňiz abat etsin. Tomsuň gijelerinde gyzgyn hawalarda nagadar ulkan nimet Resulullahyň aleýhissalatu wessalamyň ýaşaýşyndan süýji we şirin zindiginamasy ýaşaýşyndan we ondan almaly derslerden Din-u dünýämiz abatlyga sebep bolar diýip nesip bolmaly, şo taýyny agzamaly. Nesip etme gerek. Nygmat Alladan dilemeli Hudaý bize nesip etsin diýmeli. Nygmat diýýänlere Hudaý kökleme gerek, ol daş ýakynlyga hiç repti ýok zatdyr. Allah Taala köklese aňsat bolýandyr kyn zatlada, ýogsa şeş mahal oturşygymyz Gijäň ýary bolup barýa gyzgyn howada näjire akyla, näjire hesap-kitaba syrtyn şu oturyşygymyz. Dünýäň alyp ýolup barýan şu mahal hesaby bilen haýsy hesaba sygýa iki tabaga dolup oturmak. Bu bir hakykat gürrüň içinde otyrys özümiz. Bir bir ýurduň gürrüňini agzamyzak öz içimizde otyrys Alhamdulillah. Hudaý nesip etme gerek. Hudaý nygmaty köklände gadyryny bilme gerek. Hudaý Tagala bilýän we bilmeýän ýerleňizden müňlerçe bereketleri zindigiňize ýagdyrsyn, ýagdyrar inşallah. Geleýliň Resulullah jan gözümiziň nury, başymyzyň täji, rahmatul lil alemin Muhammed Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ýaşaýşyna gireýliň. Altmyşlanjy ýaşynda Sekizlenji hijri kamaryda Mekgeýi Mükerremäň düýbüne bardylar. Nämäge? Mekgeýi Mükerremäni feth etmek üçin. Welemma wasala Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem bi Tuwa wezza'a jeýşehu. Mekgeýi Mükerremäge golaýlanda Özüniň goşunyny, leşgerini, sahabalary dört bölüpdir. Mekgäni açmadan çürim, Mekgäni feth etmeden çürim sahabalaryny dört bölüpdir. Fejeale Halid ibnel Welid alel mejnibetil ýumna, fekale sallallahu aleýhi we sellem hatta tuwafuni alas safa. Hezreti Halid ibn Welid ony sag tarapdan näçe? Sahaba bilen, näçe müň sahaba bilen sen sag tarapdan, Mekgäň sag tarapyndan gelýän ýoldan girersiň diýipdir. Halid ibn Welid alty-ýedi aý boldy-ha musulman bolanyna. Geçen hepdelerde kän müň gürrüňleri geçdi. Alty-ýedi aý boldy musulman bolanyna. Özi-de mekgeli, indi Mekgä-i Mukarremä girip barýar, bir bölejigiň başy bolup barýar. Iman adamy eziz edýändir. Hezreti Zubeýr ibn al-Awam muny sol tarapdan iberipdir. Mekge-i Mükerremäň sag tarapyndan Halid ibn Welid näçe sahaba bilen girsin, sol tarapdan, çep tarapdan Hezreti Zubeýr ibn al-Awam jennet bilen buşlanan sahabalaryň biri, ondan birniçe müň sahaba bilen Mekgäň çep tarapyndan bar diýipdir. Hiç kim zada ýetişmez ýaly etipdir-de. Hezreti Ebu Ubeýdäni pyýada adamlaň başy edip, ony bir tarapyndan, aňyr tarapyndan girmeli edipdir. Ve ba'ate Sa'd ibn Ubade fi katibetil Ensar fi mukaddemeti Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem ve emarahum en yekuffu eydiyehum ve la yuqatilu illa men qatalahum. O hem özüniň öwünden-de Hezreti Sa'd ibn Ubadäni iberipdir pygamberimiz. Dört tarapyndan şo durşuna Mekgä gireýliň diýipdir. Hiç haýsy ýetişmesin jeň etmäne diýipdir. Şon Haram-e Mekkide jeň bolmasyn, ölüş bolmasyn diýipdir Resulullah jan. Taryh dünýe boýunça gözleşipdi hula. Göreýli näme wakalar bolýar. Eý ylym zamanynda ýaşaýan ynsan! Eý musulman! Gör, seň pygambaryň Eziz Resulullah aleýhissalatu wessalam näjire özi näjire Mekgä girýär. Näme hormat bilen, näme edep bilen, näme bername bilen girýär. Ynsan, kaş tek-tek ynsan, kafir we musulman şu ýagdaýdan habary bolsaýdy. Kaş taryhyň sähfelerini agdaryp, bi eziziň, bi muhterem, bi Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Allah Tagalaň azamatynyň beraberine peşpäl bolup Mekgeýi Mükerremä girýän ýagdaýyny bilseýdi. Dört bölüp Mekgeýi Mükerremäge iberdi. Mekgeýi Mükerremäň dört tarapyndan müň-müňden sahabalar gir-akyna Mekge feth bolup oturyberipdir. Mekgäň şo durşy Islam we Resulullahyň eliniň eteginde bolupdyr. Emma Pygambarymyz näme edipdir? We dakhala Mekge şu gürrüň içinde indiki aýtjak Resulullahyň ýaşaýşynyň içinde kän dersler bar. Hudaý köklediginden howlukmanjyk içine girip aýdarys inşallah. Geçip boljak däl dersini aýtmany. Pygambarymyz şonda Mekge-i Mükerremä girende Ve dehala sallallahu aleyhi ve sellem Mekketel Mukarrame ve aleyhi amametun sevda desma Pygambarymyzyň mübarek kellesinde gara sellesi barmyş, özi kirläpdir, ýag degen zeýtun ýagdyr ýa beýleki ýagdyr, kirläp duran bir selle, özi-de gara sellemiş. Gara selle geýmek-de Resulullah aleýhissalatu wessalamyň sünnetlerindendir. Gara selle geýmek bilen musulman adam sünneti äpberdigi däldir. Be-herhal, äwwelki emesiniň biri gara selle, özi-de kirläp duran pespälçilikden-ha. Indi Mekgä girjek, ahyrky duşman, owalky-da duşmany, ahyrky-da duşmany Mekgäň adamlary. Özi-de öz kowmy, özi-de öz şäheri, özi-de öz obasy, öz taýpalary. Yzyny görsene. Ve huve wadi'un hafizun ra'sehu min şiddeti tahaşşu lillah hatta inne şi're lahyetihi sallallahu aleyhi ve sellem le yekadu yemessu vasitatar rahli. Mübarek düýesiniň üstünde, ýüküniň üstünde oturanmyş Resulullah jan. Mekge-i Mükerreme şäherine girip barýarka, indi bärde her kim bolsa näjire girer şo tak? Tekepbürlenip, gaýkaryk girjek-dä, hä, bir musulman bolmajak ýalytdyňyz, öňümde durajak ýalytdyňyz diýip giriljek wagt-da indi. Resulullah jan aleýhissalatu wesselam bir gader kellesini eňipdir, bir gader eňipdir, bir gader eňipdir. Mübärek eňegi sakgaly özüniň di özüniň biline, düýäň arkasyna, düýäň üstündäki ýüke deger-degmez bolupdy diýýär. Ruku ederläp barýar diýýär şu düýäň üstünde. Binader kellesini eňip barýar. Adamlar bilen işi ýok ki Resulullah jan. Hudaý Taalaň mihribanlygynyň beraberine, Hudaýyň azamatynyň beraberine Harem-i Mekkiýe girip barýan we şony açyp barýan Hudaý maňa şu nemet berdi diýip, eý musulmanlar, bu pespälçilik näme? Işdä muň dersine girmeli bolýan. Häzire geçip gideýli. Resulullah eňilip Mekgä giripdir. Allahu ekber tamam edeýli şuň içinde. Hatta inne şa'ra lihýetihi le ýekadu ýemessu wasitatar rahd. Mübärek eňegi, mübärek sakgaly düýäň üstüne degeriljek bolupdyr. Eňilip giripdir. Üçünjisi, we huwe sallallahu aleýhi we sellem ýakra'u suratal Fath. Inna fatahna laka fathan mubina. Sure-i Feth okyp gitipdir. Barýa Mekka girip barýa, Sure-i Feth-de okyp barýa. Yzynda kim bolsa gowy diýýän ardynda. Resulullah janyň öz arkasynda ardy diýýär-de türkmen. Şo bir düýede oturan kimkam? Iň pully sahabamkam? Hezreti Dihýet iň owadan sahaba şomkam? Hezreti Ebu Musa mykam he bir Kuran okymany ökde? Ýa Mekgäň ulakan adamsy Hezreti Ebu Bekr Siddik mykam? Ýa özüniň ýakyny Hezreti Ali mykam? Haýsy birikam? Hiç haýsy däl. Ardynda kim oturtypdyr? Usame diýen sahabany oturtypdyr. 16 ýaşynda, 15 ýaşyndaky oglan Mekgäň adamlary adam saýmaýan adamsy-da. Bir ýurtdan gelen biri. Usame ibn Zeýd 15-16 ýaşynda Mekgäň adamlary adam saýmaýan oglanyny onda ardynda goýupdyr. Murdifan Usame ibn Zeýd razyýallahu anh. Wa kana zalika subhu ýewmil jum'a li işrine leýleten halat min Ramazanil mubarak. Sekizilenji hijrida takwim hesapdan 61 ýaş. Ýöne dogruja ýaşyny ugrasaň 60-lanjy ýaşynda bolýar Resulullah janyň. 60-lanjy ýaşynda jumga gün ertir bilen Ramazan aýyň 20-indemişdik. Mekge-i Mükerreme eňilip düýesi bilen ardynda-da Hazreti Usamet ibn Zeýd Sure-i Feth okyp Mekge-i Mükerremä giripdir Resulullah aleyhissalatu vesselam. Eý musulman doganlar! Eý türkmen doganlar! Mekgäň adamlary Resulullany näzire çykardy ozal? Hemmäňiz bilýäňiz, öldürjek diýip çykardylar. Her kim şu Muhammedi öldürse, aleyhissalatu vesselam, 100 düýe berjek diýdiler Mekgäň adamlary. 100 düýe, saç şotor! 100 düýe berjek diýdiler. Şeýtdirip kowup çykardylar ha. Sizdiňizmi meni öldürjek bolup beren diýmeli, aslyn o gürrüňleri agzamälläden. Hä, sizdiňizmi diýip, gursagyny çöňňerkitmeli. Ýok, Resulullah jan, eý bir pespäkçilik näme? Eý bir özüňi kiçi tutmak näme? Ynsana ulukan ders dälmi aýşy? Haýsy tüýsli ezýeti bermedile Mekgäň adamsy Resulullah jana? Eý näme diýip geçmeli şu gürrüňiň üstünden? Eý näme diýip biz özümiz ders almaly däl? Aý şu pygambarymyza Mekgäň adamlary yza berişi ýaly bir adam yza görüpdirmi? Öz içersinden daşarsyndan. Aý şu zaman insanlary hemme insan bir pikir etýän görüň. Insanlarda sabyr galypdyrmy? Insanlarda tähemmül galypdyrmy? Bir çekim galypdyrmy? Bir götermek galypdyrmy? Kim tarap? Kafir. Ey ylym zamanynda ýaşaýan insan, Resulullahyň beraberindäkiler kafir. Şolary näme pespäl bolup çykyp barýar Resulullah jan aleyhissalatu vesselam. Üçülenji ikilenjisi kellesini etek salyp ugraýşyny gözle. Näat bizlere ders berýär. Döwrüni gaýkaryp gözläp gitmeli pygamberimiz. Hä, hä diýip. Ýok, Allasy bilen. Aslynda şu adamlardan içim sowdaýyn diýen barnamasynda ýok. Eý biziň pygambarymyzyň ahlagy, biziň ulgumyzyň ahlagy. Biz Allahümme salli ala Muhammed diýip salawat okyjak jogap kän diýmeýäsmi? Şoň ahlagy şi. Mesjitleriň üstünden eşhedü enne Muhammed Resulullah diýip ýerli ýerden gygyrylmaýan şu Resulullah janyň ahlagy şi. Men içim sowudaýyn indi, indi gowy pursat geldi maňa diýilena. A sen Rasulullajan o bernamada oň pikirini de Oham şu zamany bir girden görüň. Her kim keplese näme diýýär? Ow, o zaman bilen bu zaman parh etýär diýýär. Nämesi parh etýär? Bu zaman ylym zaman. Bu zaman asry tehnoloji, ylym öwe süýşüpdir. Dogry aýdýaň, ylym beter öwe süýşüpdir. A ýaşy Resulullahyň ahlagy barmy ham? Bir är özüniň heleýi ýa bir heleý öz äriniň kefini göterip bilýärmi? Resulullajan näme ýüki göterip otyr? Asy adamlardan ýadynda ýok şolaň men hakyny soraýyn diýip. Ýeke-ýeke gel bärik diýmeli. Işde öwde görersiň, eşitersiň Resulullaň ahlagyny. Häzir ýeke-ýeke sataşjak adamlary bar. Häzir Mekgäň, Käbäň açary kime bererkam göreris işte. Mekgäň adamlary işde daşyny alyp durar. Göreýli pygambarymyz näme gürrüňleri berýär şolara. Ine, öz il-günüňi gözläp görüň. Birje şu gürrüňi fakat bilýän zadyňyzy ýadyňyza salaýyn. Haýsy bir adam ýeke-ýeke pikir etmän görüň. Özüňizden, içeriňizden, dogan-garyndaşdan bir adam barmy kinesiz ýaşap ýören bolsun şu zamanda? Ýekeje adam barmy? Ýa är-heleý oňşanak, ýa ene-ata, ýa dogany, ýa hemsaýasy, ýa gudasy, hemmesi öz içinde, öýüň içinde. Ol başga kişi bilen dawaly bolmak galyp barýar bu zamanda. Hemme kişiň hemme muşkili, hemme narahatysy, hemme gaýgysy, hemme kine-küdüret fakat içerde-de. Biz-de musulman. Biz-de şu Resulullahyň yzyna düşýäs. Ýa är-heleý, ýa ogul-gyz, ýa ene-ata, ýa dogan, ýa guda, ýa hemsaýa-da. Eý, haýsy birimiziň içinde kine ýokkam? Haýsy bir adam gözleşenak şu tarapa, ýa gudasyna, ýa heleýine, ýa ärine, ýa dogan, ýa doganjygyna. Däde dünýeden geçse dagy has. Däde dünýeden geçse dagy has. Bak gözleşip dur doganyna bir äpet düşsün. Bir heleýi bilen oturyp hoş bolsun, gülüşsün şoňa gaşyn. Nähadar intigam almak köpelipdir. Nähad içini sowutmak köpelipdir. On ýyllap gözleşip oty, haçan şoňa bir äpet düşsün, men gülüşeýin diýip. A sen ýaşaýşy şoň üstünde bolupdyr. A Allah ýada düşenak. Ondan çürim hiç kimde rahat ýok. Hiç kimiň öýünde asaýyş ýok, arameş ýok. Hiç kimiň zindigisinde bir rahatlyk ýok. Fakat içi garalyk bilen her kim içini sowutjakdan, ony ýykjakdan, özi iýjekden, heý şu jüre bernamede bilen öwe gaşyn süýşüp barýar. Bize Rasulullah janyň ahlagy, bidi biziň ylym zamanynyň ahlagy. Kaş, kaş bir mederse gören, danyşga gören, görmedik bilen parhy bolýan bolsaýdy. Hiç parhy ýok. Hemmämiz halkyň içinde ýaşapdyr. Hemmämiz şäheriň içinde ýaşapdyr. Näme ýalandan agzymyz bilen gürrüň owadaldymy? Muň danyşga didesi, ne didesi depbe-desseň. Sowatly sowatsyz depbe-desseň ahlaga gezek galanda. Haýsy biriniň öýünde bereket bar? Haýsy bir öýde nur bar? Haýsy bir öýde halawat bar? Kimiň zendigisinde süýjülik bar? Kimiň zendigisinde keýp edip ýaşap bäs diýmek bar? Hä, ola sowat görmändir, ola dargap gelipdir, bir de ewere sowat görüpdir, danyşga görüpdir, bir de keýp edip zendigisinde arameş, är-heleý mähebbetli, bir-birini Hudaý üçin ýaşalyp bä. Biz ýaşy halkyň içinde ýaşap bäs. Bizde heresi üç müň adama sataşýas. Ýeke-ýeke oturyşýan adamy şaýat bäş-alty ýüz nefer bar bolsun. Bizde görýäs elhamdülillah şuň her tüýslüsini. Ol çölde ýekeje özümiz ýaşamyzak bizde. Sizde halkyň içinde görýänsiňiz. Kepleme bilen, ýöne gürrüň bilen adam öwüs düşmeýär ki. Resulullahyň ahlagy şi. Muhammed Habibullahyň ahlagy şi. Gör ahlagyny öwde näme etýär. Sure Feth okypdyr. Mekgä girip barýar. Sure Feth okyp barýar. Ýagny, saňa maňa ders berýär Resulullah jan. Eý musulman, hoş wagtyňda Allahny ýatdan çykarma. Adam Hudaýy ýadyndan çykarjak wagty şomuga. Lap kafirli bilen urşupdyr, indi basyp barýar. Içiň sowutmaly wagty. Resulullah jan howlukman Kuran okyp giripdir. Eý musulman, Allahdan gafyl bolma diýdigi. Başga-da içinde dersler kän. Bir gysgajygyn aýdaýyn, ýöne geçip barýas-da. Öz halymyzy görüň. Özüme aýdýan we size aýdýan. Agallam ybadatyň içinde Hudaýdan gafyl bolmaýlyň. Namaz okaýamyzda. Resulullah jana jeňde Mekgäni feth edip barýarka bize ders berýär gafyl bolmaň diýip. Agallam namazymyzyň içinde. Agallam narahat bolaýlyň şi Hudaýdan gafyl bolup hawas pertlik bilen okyýanlymyza. Şoň özi bir iman-da. Namazda şeýle. Hajyda şeýle. Eý omraha gitýän. Agallam omraňda Hudaýdan gafyl bolmaýly. Agallam hajymyzda Allahdan gafyl bolmaýly. Agallam arazaý Allahdan gafyl bolmaly däl. Agallam sen sadaka berip duň, öýüňe adam üýşürip duň. Sadaka bir sogap zatda, sadaka berip duň Hudaýdan gafyl bolmaýly. Sadaka berip duň, 100 neferden ökeläp otyr. Sadaka berip duň, 200 nefer bilen kepleşen Hudaýdan, Hudaýy ýada salyp berilýän sadaka däl ki bular. Ýa sadaka berip duň, bagat israflar bolýar. Allah Taalanyň söýmejek ýollary bilen berilýär. Ohm şoň menen-de men öliň ruhuny şat etjek diýýär. Ýa özüm-de sogap gazanjak diýýär. Hiç Hudaý-da ýadyna düşenak. Asyl. Pagat halk beý diýer, halk beý diýmer. Halk beý diýer, halk beý diýmer. Özüniň bernamasy-da şo. Şul-a bir hakykat gürrüň. Näme hak gürrüň agzalmaly dälmi? Batyl gürrüň agzalyp otyr. Haram gürrüň halk agzap otyr. Haram zady halk orta çykaryp aýdyp otyr. Hak gürrüň agzalmaly dälmi? Hak heý bir agzalmaly bolar. Hak diýýäniň dag ýaly zat ol. Heý bir gaty agzalmaly bolar. Bu dogry agzalmaly bolar. Hak diýen zadyny süýşürip bolmar ahym ol. Hak diýeniň Hudaýyň hökmi ahym. Ol Allah Tagalaň hökmi. Baýat hem ýörüp durmaly, hem agzalyp durmaly. We onda näme birnäçe ýerlerde ýörümeýär. Ýörümeýär, adamsy hor bolýar, zelil bolýar, betbagt bolýar, dargaýar. Hak diýen zadyň şo. Her kim ony ýörütse, o adamy aziz etýär. Her kim ony inlemese, zelil etip barýar. Heýf ki fursat ýok, heýf ki fursat ýok, ýogsa her gaýsynyň üstünde hiý bolman bir gije durma. Birjesini aýdaýyn-da. Sadaka berýän diýe, öýüme adam üýşürýän diýe. Şi, şi öz türkmen doganlarymyz öz dertleşip aýdýan gulagymyz bilen eşitýän gürrüňimiz, arada adam ýok-ha. Hudaýa şükür, şu gursagymyz halkyň syryndan doly. Ahunjan sadaka sowulýança pat howlukýan diýýär şu çaga, heleý, erkek basmak öýümden gitsin diýip. O nämeden çürim berýäň? O halkdan çürim berýäs diýýär. Pat howlukýan diýýär basymrak dargasyn millet gitsin diýip diýýär. Agallym bir sogap iş etip durkak Hudaýdan gafyl bolmaly däl ki, eý musulman doganlar. Halky pikir etmäýle. Awwal men özüme aýdýan şuny, soňram siz türkmen doganlara nesihat diýip aýdýan. Agallym ybadatda kak Hudaýdan gafyl bolmaýly. Agallam bir sogap iş etip okap Allah Taaladan gafyl bolmaýlyň. Ýene aýdýan, äwwel özüme gerek gürrüň, soňram size nesihat diýip aýdýan. Resulullah jan Mekgäni feth edip barýarka Kuran okyp giripdir. Sallallahu aleýhi we sellem. Derman-da Resulullah jan. Derman nag bärdedir. Dördülenjisi Osamany arkasyna alyp geçipdir. Mollalar bir gürrüň aýdýar. Şaraful mer'i bil ilmi wal edeb, la bil asli wan neseb diýip. Adamyň şerafaty Hudaý tanymak bilen, edep bilendir. Men palanyň ogly, palanylardan ahym, men falanylardan diýmek bilen däl diýipdir. Kim Hudaýy tanysa, Resulullah jany gör, dünýä ders berýär. Hezreti Aba Bekr Siddik meň dostum-da, ozal Mekgeden bile gaçdym-da, gel meň arkama min diýmändir. Ony diýmändir. Usame indelmeýän adam, Mekgäň adamlary inlemeje adam, gel arkama min diýipdir. Şoň menen giripdir adamlara ders bermeden çürim palany falanylardan ýok. Fakat şuny aýtjak bolýa adamy Alla iman takwalyk bilen saýlamaly näinki başga zat bilen. Geçaýynda üstünden gürrüň. Resulullah aleýhissalatu wessalam girdi Mekkeýe Mukerremäge. Girek bardy, o belli zat Käbä barjak. Käbeýi Muazzama, zadahallahu şerefan we tekrimen we mehabbeten we izzen, Beýtil Harama gelipdir. Diýişi bilen tawaf edip başlapdyr Hajar Aswatdan başlap. Elinde-de asasy barmyşdyk bir rowaýatda tir kaman, kamany barmyşdyk. Türkmen ýaý diýýär, ok ýaý. Şoň bilen botlary itikläp beripdir. 360 bot barmyşdyk. Käbäň döwreklerinde. 360 bot ýeke-ýeke Resulullah jan itikläp ýykyberipdir hemmesini. Wa ra'a fil Ka'bat as-suwara wat tamasil fa amara biha fakusirat. Qailan Ja'al hakku we zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Oňam Käbäni görüpdir. Içini görse içi butdan, suratdan dolumyşdyk. Döwüň dargadyň, çykaryň daşa ýyk hemmesini diýipdir. Daşarda durupdyr, girmändir öz Käbäň içine. Käbäň içine ha indi. Oňa gözleşipdir, tä içindäkilerini döwüpdirler, çykarypdyrlar. Oňa Resulullah aleýhissalatu wesselam ýuwaşjaçykdan edep bilen Käbe-i Muazzamaň içine girip, döwregine aýlanyp, hemme ýerlerinde tekbir aýdyp, oňa bir namaz okypdyr içinde. Namaz okyp, salam berip, namaz okyp, içine girende Käbäň gapysyny ýapdyrypdyr. Şonda-da içinde iki adam barmyş. Biri Usame, biri-de Hezreti Bilal. Mekgäň adamlary indemeýän adamsy-ha. Içine gir akana gapyny ýap diýipdir. Bir Usame bar, bir-de Bilal bar. Bir Usame bar, bir-de Bilal bar. Namaz okyp bolup, hemme kişi gözleşip dur daşarda. Daşaryk çykypdyr. Hem pygambaryň öz ýakyn sahabalary, hem sahabasy, hem-de şol öz Haşimi, şumal biz hoja diýşimizde. Bir rowaýatda şol aýdan Hezreti Abbasmyşdyk Resulullahyň amusy. Pygambarymyza aýdypdyr, Indi Aby Zemzem-de biziň elimizde bolsun, Käbäň açaryny maňa berseň näjire diýipdir. Ýa bize ber diýipdir. Käbäň açary. Ozal kafirleň elinde-de. Osman diýen adamyň elinde. Ma'ruf Hezreti Osman Zünnureýnden başga bir Osman. Osman ibn Talha diýýärler oňa. Aý bir ştada dünýä bir ders bolupdyr-ow. Aý bir dünýä bir ders bolupdyr-ow. Açar kimiň elinde? Açar Resulullah aleyhissalatu vesselamyň elinde. Hazreti Abbas aýdypdyr, açar maňa bera diýipdir. Resulullah jan aleyhissalatu vesselam Käbeden daşaryk çykypdyr. Aýna Osman ibn Talha? Hany Osman ibn Talha diýipdir. Kafir ha. Ozal açar şoň elindemişdik-de. Osman ibn Talha kim? Gysgajygyny aýdyp bereýin. Wa kana sallallahu aleýhi we sellem kad talaba minhu'l miftah qabla an yuhajir fa aglaza lehu'l qawl we nala minhu sallallahu aleýhi we sellem. Osman ibn Talha diýen ozaldan açar şoň elindemişdik. Näçe ýyllarça bäri. Aham ol On, on üç ýyl mundan ozal, ýa sekiz ýyl, on ýyl mundan ozal pygambarymyz Mekgede ka, şol Osmana pygambarymyz bir gün açar ber diýipdir. Oňam ol Osmany pygambarymyzy agzyna gelen sögüpdir. Açar boljakmy, näme boljakmy diýip, gygyrypdyr, sögüpdir, gygyrypdyr, sögüpdir. Pygambarymyz-da zat diýmändir. Ýöne birje zat aýdypdyr. Şo mugaha. Baryp on ýyl, on iki ýyl mundan ozal. Lealleke tera hazal miftaha ýewmen biýedi adauhu haýsu şi'te. Adauhu haýsu şi'tu ýa Osman. Hol ozal pygamberimiz Mekgedeka on ýyl mundan ozal aýdypdyr. Eý Osman diýipdir. Açara maňa bermeseň berme diýipdir. Bir gün şu açar meň elime düşer, meň ygtyýarymda bolar, kime bersem şonda bererin ha diýipdir. Oham şo muga şo Osman kafir aýdypdyr, Osman Zünnureýnden başga bir Osman, şo açar elindäki adam, Pähäh diýipdir, o gün nag gelamaz diýipdir, geldi-dä indi şo gün. O gün nag gelamaz diýipdir, o gün nag gelse biz gaty hor bolarys, Kureýş zelil bolar onda diýipdir. Pygambarymyz näme diýipdir? Bel amarat we azzat ýewme idin. Şo gün-ä geler diýipdir. Şo gün Kureýş abraýly bolar, eziz bolar diýipdir. Eý, Osman, şo gün geldimi diýipdir. Ýadyňa düşýärmi, maňa näme diýdiň diýipdir. Açar meň elimde diýipdir. Kime bersem bolýarmy diýipdir. Hawa diýipdir Osman, ýadyma düşýär diýipdir. Ozal saňa aýdan kefim utançlykdan ýer ýarylmaly, Osman girmeli bolýar. Pygamberimiz dört kef aýdypdyr. Bir jümle ýöne dört kef. Bir jümle ýöne dört kef. Eý näme diýen bolsa gowy. Eý näme diýip insanlara goýaýly, näme diýip musulmanlar şu Resulullahyň ýaşaýşyny bilmeli däl. Näme diýip biziň hele ýoglaňşygymyzy şular eşitmeli däl. Näme diýip biziň sowatly sowatsyz adamlarymyz heleýlerimiz şu gürrüňleri eşitmeli däl. Näme diýip şulardan habarsyz bolmaly? Resulullahyň ahlagyndan habarsyz bolmaly. Habarsyz-da bolup bäs-de, horluk çekip bäs-de il-günümiziň içinde. Resulullahyň aýdan kefini gözde Hezreti Osmana, Hezreti Osman bolýar-da, musulman bolýar yzyndan. Näme diýipdir? Haki miftahaka ýa Osman! Eý Osman, gel açaryň täbil al, seňki bolsun diýipdir. Idi. El-ýewme ýewmu birrin we wefa. Bu gün gowulyk etmeli gün diýipdir. Bu gün intigam almaly gün, içiň sowutmaly gün däl diýipdir. Bu gün gowulyk etmeli gün diýipdir. Ikilenji kefi boldy. Üçülenjisi, Huzuha halideten talideten. Kyýamata çenli seň ogul-gyzyň neslinde dursun şu açar diýipdir. Senden önen, ondan önen, ondan önen, seň nesliňden çykmasyn şu açar diýipdir. Eý, bir aýa çeli seňki bolsun göwnüň üçin diýmändir ha. Bir ýyla çeli diýmändir ha. Ölinçäň diýmändir ha. Öleňden soňram-da seň ogul agtygyň galsyn diýipdir. Üçülenji boldy. Dördülenji kefi. La ýanzauha minkum illa zalim. Ahyr gaty açyk hökm etipdir Resulullah. Her kim senden açary alsa, şol adam zalymdyr diýipdir. Al bir-de açar diýipdir dört kep bilen. Näme diýip şişip Resulullahyň mähebbetinden bilmeli däl şuny musulmanlar. Näme diýip biziň içerilerimiz habarsyz bolmaly. Şijirek tahammul etmekden, şijire hoş ahlaklykdan, şijire içiň sowutmasyzlykdan intigam almany kellesini kesse bolýar şo muga. Höküm Resulullahyň elinde bolup otyr. Eý, Omar, kes kellesini ne ahmaly. Aýdyp duran kepini gözle. Üçüsini, dört jümläni gözle. Haki miftahak! Gel, açaryňy täwil al diýipdir. Meň açarymy diýmändir-a. Käbäň açary diýmändir. Açar seňki diýipdir. Ikilenjisi, bu gün gowulyk güni diýipdir. Üçülenjisi, hemişe seňki bolsun diýipdir. Dördülenjisi, ahyr kesipdir. Her kim seň eliňden alsa zalymdyr diýipdir. Her kim seň eliňden alsa, zalymdyr. Ýagşylyga ýagşylyk her kişiniň işidir. Ýamanlyga ýagşylyk näme diýýär türkmen? Är kişiniň işidir diýýär. Ýamanlyga ýagşylyk är kişiniň işidir. Resulullah jan birje gezek açar diledi, fakat içine girmeden çürüýär. Birje şuny açar diýipdir. Şonda agzyna gelenini aýtdy Osman. Birje bir açamaly içine girmeden çürim. Indi Pygamberimiz hemişelik açary eline berip otyr. Hemişe seň eliňde bolsun diýip. Nämäň açary? Käbäň açary. Kybletül muslimin, kybletül alem. Ahlagy gör. Ahlagy öwde gulak as. Ýöne fakat öwde gulak as gör, gör öwde näme gürrüňler bolýar. Geçip gideýin. Belkem musulmanlar, belkem türkmen doganlarymyz ders alsynlar. Emma Kureýş kad mela'atil mesjide sufufan ýantazirune ma maza ýasna'u Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem. Aham Pygamberimiz döwregini gözläpdir, mesjidiň haýady doly Mekgäň adamlaryndan. Indi Pygamberimiz bir zat hökm etmeli-dä. Aham Rasulullahdan Käbäň gapysynyň Ýaplanyp durupdyr, oňam aýdypdyr, La ilaha illallahu wahdahu la şerike leh, sadaka wa'dahu we nasara abdah, we hazamal ahzaba wahdah. Bir beýik Allahdan başga Allah bolmaz, Allahyň şerigi bolmaz, adynda we zatynda we syfatynda tek we tenhadyr beýik Allah, wa'desine dogry durdy, bendesine kömek berdi, bitin kafyrlary hemmesini yzyna kowdy. Emma iki jümle aýdypdyr yzyndan. Ýa maşara Kureýş! Eý Kureýş taýfasy! Hudaý Taala, men arabisini okymaýyn, wagty azalyp. Hudaý Taala sizden aýyrdy, meň dädem palanydyr diýip tekepbirlenýärdiňiz, indi o zatlar ýok boldy diýdi. Men palanyň agtygydyryn, men palanylardandyryn diýip tekepbirlik bolýardy, o zat indem beýläk ýok diýipdir. An-nasu min Adam we Adamu min turab. Hemmämiz hezreti Adamdandyrys, hezreti Adam-da gumdandyr diýipdir. An-nasu min Adam we Adamu min turab. Hemme kişi hezreti Adamdandyr, hezreti Adam-da gumdandyr. Aňryňyz bilen pahyrlanmaň. Gum bilen kim pahyrlanar? Ondan soňram Resulullah aleyhissalatu vesselam aýat okypdyr. Hemmäňiz eşidensiňiz, bilýänsiňiz. Hudaý Taala Sure-i Hujuratyň 13-nji aýaty okaýaýly teberrukan. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Ýa eýýuhan nasu inna halaknakum min zekerin we unsa we jealnakum we jealnakum şuuben we kabaile lite'arafu Inne akramakum indallahi etkakum. Innallaha alimun habir. Eý insanlar, Hudaý aýdýar, men sizi heleý we erkek we är heleýden dünýä geler ýaly etdim. We sizi taýfa-taýfa, türkmen, arap, fars, beluç, zabul, kort, her tüýsli etdim, tä biri-biriňizi tanaýar ýaly. Emma, Inne akramakum indallahi atkakum. Emma taýfa bilen işim ýokdur diýipdir Allah Taala. Kim harama bulaşmasa we kim Allaň diýenini etse meň ýanymda äzizdir diýipdir. Ol kyýamatda ýüze çykjak. Inne akramakum indallahi atkakum. Kim harama bulaşmasa, Oň sowady bilen-de işi ýok, bilimi bilen-de işi ýok, owadanlygy bilen-de, puly bilen-de, tähsilaty bilen-de, falany we falany bolsun, ýa etek bolsun, halk indeýän bolsun, indemeýän bolsun, halk ony üýşürip sylaýan bolsun, üýşürip sylamaýan bolsun, halk ony ulaltjak bolsun, halk ony kiçeltjek bolsun, o zatlar bilen işim ýok diýipdir Allah Tagala. Kim Allaň diýenini edip, harama bulaşmasa, meň ýanymda eziz diýipdir Hudaý Tagala. Oňam şu aýady okypdyr. Ikilenji jümlesi Resulullah jan aýdypdyr, Eý, Kureýş, size näme ederin indi men diýipdir. Özlerini kepletipdir. Öldürsemikam, esir etsemikam, şallaga ýatyrsamykam? Eý, Kureýş, näme ederin bilýäňiz siz diýipdir. Kureýş gygyryşypdyr, Ahun kerimun we ibnu ahin kerimin, Sen-ä biziň gowy doganymyz, ozal dädeň gowy adamypdy ahym seň diýipdirler. Resulullah aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Men-de hezreti Ýu, geçen hepdede şuňa meňzeş geçendir. Men-de hezreti Ýusubyň kefini aýdýan diýipdir. La tesribe aleýkumul ýewm, Intigam ki aljak däl, size birje kepde käýijek däl, melamat etjek däl, sögjek gädem, bir biderek kep fohş agzyma daljak däl diýipdir. Izhebu entumut tulaka, baryň gidiň azat diýipdir. Baryň gidiň azat diýipdir. Tamam. Baryň gidiň azat diýipdir. Hiç zatda diýmeýän diýipdir. Agallam agzyma gelenini aýtjak däl diýipdir. Izhabu fa antumut talaqa. Baryň azat diýipdir. Iki jümle. Biri näme boldy? Iki kep aýtdy. Ol okan kepde. Biri indi ata-baba bilen işiňiz bolmasyn. Her kim iman bilen bolsun. Oham adamyň ýaradylyşyny düşündirdi. Gysgajyk ders. Resulullah jan, biziň ýaradylyşymyz şu. Ýaradylyşymyz nämeden? O gumdan-da. Bula biziň göwrämiz. Içimizde nämeden? Ruhdan, o-da iman bilen. Özümiz gumdan, içimizdäki-de ruhumyz bar. Aýrylan adama ruhy şat bolsun diýmeýäsmi? Biziň hemmämiziň içimizde-de. Bir iki dagyga şuň gürrüňine edeýli. Il-günümiziň derdi şi. Hemme kişi hemme zady bilýär. Hemme zada ýetik. Aslynda älem-jahandan habary bar. Dünýäň habarlaryndan habary bar. Biçäre özüni tanaýanak häzir. Hemmämiziň dersimiz şi. Hemmämiziň derdimiz şi. Asp-i himmet suýa ahtar tagty, Adamy mesjud ra neşnahty, Hezreti Möwlana aýtýar. Rasathana durup setareşenasy edýäň diýipdir. Baryp setareýe falan diýip şony tanaýaň diýipdir. Häzir özüňi tanaýaňak diýipdir. Eý ynsan içiňde ferişde bar. Ferişde näme adamyň ruhy-da. Ruh diýeniň ferişde ýanak bir zat bar. Adam öz hormatyny bilenok, ýok, hemme zada ýetik, kompýutere ýetik, motor maşyna ýetik, bazara ýetik, näme zat arzan, baha, asyl dünýäň habaryndan habary bar. Mahwaralaryň üsti bilen, habarlaryň üsti bilen, internetler bilen hemme zada ýetik, biçäre özüni tanaýanok. Eý men, men özüm kim diýmeli-la? Biz özümiz gumdan, bäşde bir gatra porsy suwdan, emma içimizde ruhanyýet bar. Hudaý şeýle ýaratypdyr. Özüniň ylmy, gudraty, hikmetiniň isleýşi bilen. Allah Taalaň gudraty şeýle. Emma içimizde ruh goýupdyr. Perişde ýaly bir zat goýupdyr. 4-5 dagygadan tamam edeýin. Öýle namazyň wagty bolupdyr hem. Kim azan çekmeli? Ey ýerde çekmeli. Hani Bilal radiyallahu an Mekgäň köçelerine süýrelip urulýan adam. Mekge indi feth boldy-ha. Mekgäň köçelerine süýrelýän adam. Dym gara Mekgäň adamlar gara diýip sögülýän adam. Hani Bilal diýipdir. Hezreti Bilal gelipdir. Is'adil Ka'be we azin min fawqiha. Käbe çyrmaşdy üstünde azan çek diýipdir. Beh, hormaty özde. Hudaý näme diýip otyr hezreti Bilale? Ozal süýrelip duka Allah ahad diýdi. Indi Hudaý Teala Käbäň üstüne çykaryp Allahu ekber diýdirip otyr. Hudaý bile bolsa adam eziz bolýan ha. Kyýamatda hemmämiz gözümiz bilen göreris şu dünýede. yza görýän, ýa kef eşidýän, ýa eşitmeýän, kim Hudaýyň ýanynda takwa bolsa, Hezreti Bilaly Resulullah jan Käbäň üstüne çykaryp adamlara kökezip taryhda sebt bolşy ýanak, kyýamatda älem-jahanyňky belli boljakda. Eý, Bilal, Käbä çykda azan çek diýipdir. Aý, Käbä çykyp hezreti Bilal çyrmaşyp Käbäň üstünde Allahu Ekber diýip gygyrypdyr. Kafirler ýa indi gaçyp gitmeli bolýar, ýa musulman bolmaly bolýar. Ol azan çekilip dur, häzir gulagyna ilmedik kelemele Allahu Ekber, Allahu Ekber, Hudaý uludyr diýip gygyrylyp otyr. Allahdan başga Allah bolmaz, Muhammet pygamber diýip dur. Bes, öz gysgajyk almaly dersimiz Hudaý bilen öz nisbetimizi artdyrmaly. Hudaý bilen nisbetimiz. Men falanylardan, men falanyň ogly ýok. Men bir zatdan, o-da näme? Allah imanym bar. Hezreti Bilaly gözle. Nisbeti ýereli, Habeşeli, Etiopiden, Efrigaý gara doganlardan. Emma o zatlar agzamaýarmyşdyk. Imanym bar diýýärmişdik. Men musulmanym diýýärmişdik. Ony Hudaý Taala näme edip otyr? Dünýäň adamsyna dünýäge, dünýe diýip nämä diýilýär? Haramzada aýdylýar. Dünýäge, eý jawan dost. Eý jawan dost, ýaşdaş dost. Dünýäge we dünýäň owadanlygyna we dünýäň ähline allanyp Allahdan daşa düşämaýly. Adam hor bolar onda. Il-günüň içini gözläp göräň. Muňa gadym mysal getirmäýin, il-günüňi gözläberiň. Öz içerimizden, hemsaýadan başlaberiň. Hudaýdan daşlykda, Hudaýa özüni ýakynlatmajak bolup, zereňlik bilen, owadanlyk bilen, pul bilen, tähsilat bilen, tanşykärlik bilen baý güljek bolýar, baý aglaýar, baý hor bolýar. Işi zabanşynaslara gatnamak bolýar, başga işi ýok. Baý äsap bolýar, baý urunýar, baý zindigisi horluk bolýar. Söýenme, gel seni dünýä söýüp dur, Söýüp men diýip gözüňe gum guýup dur, Sofalla Ýaryşan aýdýa. Derman kef aýdypdyr. Söýenme, ger seni dünýä söýüp dur, Söýüp men diýip gözüňe gum guýup dur. Dünýe seni söýýän ýaly-da saňa ýüzüne gülende, ýogsa hafa zat, haram zat. Haram diýdigi nejis, ýagny hafa. Ýagny aňkyýan zat. Men seni söýýän ahym diýip, seni hudiläp dur. Hudiläp durşuna bir eli bilen-de gözüň kör edip otyr diýipdir. Sen hiç zady görenakda. Söýenme, ger seni dünýä söýüp dur, söýüp men diýip gözüňe gum guýup dur diýýär. Hezreti Sofallaý Erişen, Allah Tagaladan gapyl bolmaýlyň. Eýämizi ýatdan çykarmaýlyň. Hudaý Tagala kalplaryňyzy, ýüzi-gözleriňizi nury imandan doly etsin inşallah. Hudaý Tagala parahatçylyk, emniýetden aýyrmasyn inşallah. Mesjit medreselerimizi ýörip durmakdan aýyrmasyn. Hudaý izzetiňizi artdyrsyn. Gyzgyn howada gijäň içinde edep bilen, hormat bilen gulak asyp otyrňyz. Inşallah müňlerçe ýerden, bilýän bilmeýän ýerleriňizden izzet, şerafat, keramat, bereket taparsyňyz inşallah. Bir Alham üç Kulhuwalla, Sure-i Felak we Nas goşup okyň il günümize, diri ölimize doga edeýliň inşallah. Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Elhamdülillah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun we selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ýusup işan ahun ilahi amin. Amin jan Hudaý kabuldyr inşallah. Maryzymyz bar diýipdirler. Ilahi amin. Içerde daşarda il günümize doga edip. Kabuldyr inşallah. Uly jemaat bolup doga edip durus. Allah Teala Erhamur Rahimindir. Ilahi amin. Ilahi amin. Amin jan Hudaý. Parahatçylyk bolsun. Nygmat bolçulyk bolsun. Ilahi amin. Amin ýa ilahel alemin. Bereket bolsun, mähebbet bolsun, gursakly giň bolsun. Amin ýa ilahel alemin. Sabyrly bolsun. Ilahi amin. Ilahi amin jan Hudaý. Ilahi amin. Ilahi amin. Emniýet bolsun. Mesjit medreselimiz ýörüsün jan Hudaý. Ilahi amin. Ilahi amin. Amin ya ilahel alemin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Barakallah. Maşallah. Selam.